Geldiğine Ayrına aşık olan sevgilim, sevişen sevgilim bağışla beni. Ayrına aşık olan sevgilim, sevişen sevgilim bağışla beni. Eriyetmez şafada biten ben ölüm, sana elim yetmez bağışla beni. Eriyetmez şafada biten ben ölüm, sana elim yetmez bağışla beni. Esselamu aleyküm mehvan adamlar. Bu İstanbul'un kayıtlı Azerbaycan'a Baku'da bina bazarında. Eğer ben kıyıt kaç korkudayım bazarını ziyafet edip 4 aylanıp 4 şumat. An görölüyüm onunla mehvanlar. Senin adın bilen nur yar yüreğim, şu dünyada dine sensin gereğim. Senin adın bilen nur yar yüreğim, şu dünyada dine sensin gereğim. Ayrılığa nenen sıdar yüreğim, yalvar yani dedim bağışla beni. Ayrılığa nenen sıdar yüreğim, yalvar yani dedim bağışla beni. Yalvar yani dedim bağışla beni. İstanbul'dan Azerbaycan'a Baku'da gelilendir ya. Yitirdim tapmadım yolu men, endi gülüm ne sağ ne de deli men. Yitirdim tapmadım yolu men, endi gülüm ne sağ ne de deli men. Yeryüzünden tapma senin yağlı men, yalvar yani dedim bağışla beni. Oradan kaç manat Yeryüzünden tapma senin yağlı 30 manat mı oradan? Yalvar yani dedim bağışla beni. Bir tane 30 manat. Oradan. Yalvar yani dedim bağışla beni. Bir tane 30 manat sende. Çok bağlı ya burada. Baku'da. Bağlı olsa lazım değil. Men seni şeyle var, göresim gelýär. Ne mi alacak mı? Dağlardan, düzlerden, yollardan aşıp. Alacak mı? Men seni şeyle var, söylesim gelýär. Dönüyor halinle. Sil kimin dellere, Remen alacak mı? denizde coşup. Men seni şeyle var, göresim gelýär. Sen dağlardan, denizlerden alassa, yürekde şol, öňkü tanış bir gussa. Haçan senli günler yadıma düştü. Men seni şeyle var, göresim gelýär. Öňkülerdey durmuşmy bezeň o. Şimdi kaç manat? Razi düşlermi bezesem bolýar. Öz göwnümi allasam da kämakal. Men seni şeyle var, göresim gelýär. Verer 30 manada verer. Ay asman, 15 manat. yere sar garanna, gün zemini nuru bilen bezänne. İki aşık gol tutuşup yöränne. Men seni şeyle var, göresim gelýär. Belki senin yatlayansın kä vagyt, bize şeyle yakyn gelip de bagyt.
Nece unutturacak bolsa da wagt. Men seni şeýle var. Göresim gelýär. Men seni şeýle var. Söýesim gelýär. 2 manatly 3 manatly ýokmy de? Men seni şeýle var. 5 manat diýse gün dik gylla ýaryna sonra 2 ýarym 2 ýarym. Basasym gelýär. Bagly 3 manat. 1 ýarym sonra. Menem şu L'Oreal kemer satýardym da maryň bazarynda. Şu öňümden geçip bilseň geçäýin etip bola baraýyn baraň. Bilim ýol aýda İlime var ýan. Ata vatan seni küýsep, basym men ilime var ýan. Käbäm teň mehriňe suwsap, ejemjan ýanyňa var ýan. Ýat ülkede geçti ýyllar, köp tutuldy mensiz toýlar. Geçti inni ýowuz günler, ejemjan ýanyňa var ýan. Ençe ýyllap daşda galyp, aýralykdan sapak alyp, meniň giň dünýäm daralyp, ejemjan ýanyňa var ýan. Enem seniň mehriň duýup, bugün seni çyndan söýüp, sen gujogyň cennet saýyp, ejemjan ýanyňa var ýan. Agyr günler baştan geçirip, ejemjan ýanyňa var ýan.